Selam genci. Qo'ymayoq Salam deylanlar. Cennet ödün ne Hoş gördük. Olmayan deylan. Ziyatili tordalmana gelingizmi? Hova. Ay oňarpsyňyz meni aýny şu ziyatili her hepde diýen ýaly meň üçin enlik boldy. Wy geneje saňa biz möýüne trapdaky ziyatilim nokady ýakyn bolmaýarmy? Men şu teorekde bir yere mihmançylyga gelipdim. Ondan elim boş barmaýyn diýip, şu yerden medawy galaýyn diýen. Dogry aýdýaň, onda bir gelen bolsaň, saňa da enlik bolar bu ýerse. Şeýle bolaýarym kaga? Bolar. Wy senem berdimi? Salam, goýmaýak daýlan. Qıylar dinçün doğulan günümdür. Yok man gelin ikinizdem qaraşarın. Şununsa dinçün doğulan günüme tort göräýin ikkelim sneakers goldalaysam diýen. Netip bolsa bararys. Bunça dinç gün doğulan günüň bolsa, onna ziyatiliň garadaş aýakdaky nokatlaryna ýörüýte doğulan gün edýän müşteriler üçin dinç güni ziyatil her bir konditor önümi, ýagny tort önümlerini 50 götürüm arzançykda goýdular. Şeýlemi? Taňa şol amatly bolaýmy? Doğulanım şu amat boljakken onu men dinçün şu yerden gidip alaýyn torty. Udap ýaşy. Sağ olun dayılar. Yok man gelin qaraşarın bolýan. Netip bolsa Hekman. Sağ ol Gynça. Bolýan. Şu ýere kökräk gelberdik, hemme tanşyr işlemedi görjek. Dogry aýdýaň, elbetde bu konditor önümler, ýagny bu süýjülük önümler her bir saçagyň süýjüligi elbetde naz-nygmaty we gözelligi bolup durýar. Ziyatil arzuwlaňyzdanam ziyat.